Salam gaderli vatandaşlar, salam ähliwan iýleşler. Mine görüşüňiz ýaly ýene de täzeýli biziň bu sagamyzda. Menem sizi öz gezegimde ýetip gelen täze 2020-nji ýyl bilen gyzygyň gutlamakçy. Size we siziň ähli maşgala agdalaňyza berkjan salyk arzu edýän, uzak ömür dileýän Allahdan we ýene de bir aýtmaly zat, esasy zat geçen ýylyň jemlerini jemläp aýdamyzda siziň goşandyňyz gaty uly diýip aýdyp biljek. Sebäbi adamlarym gitdigiçe sany köpelýär, goşulýan adamlarda watan sevgisi diýilen zat oýanyp başlady diýip aýdyp biljek. Ýanky ýene de bir göz ýetiren zadym. Bu zatlary daşyndan synlamak bir zat, emma Türkiýanyň özüne gelip adamlar bilen duşuk geçirmek, bularyň ýanky duýgularyny, içki duýgularyny dinlemek, watan sevgisiniň nämedigini olaryň dillerinden eşitmek gaty ütgeşik zat. Şonuň üçin hem men sizi gaderli watandaşlar täzeýil bilen gutlaýan hem size ullakan taňrykatyny aýtmak isleýän geçen ýyllaky goşantlaryňyz juda ummasyz diýip aýdyp biljek. Bolýa, sag boluň, taňrykatyny ýene bir separ täzeýiliňiz gutly bolsun.